Yerine ýetirýän aýdymlary bilen bize ýatdan çykmajak pursatlary we emosiýalary sowgat edýänler aýdymçylardyr. Mirasır yörelmäňe atan kesbi serdarym, arkadaly serdarym, adaletli ýolumar, ulus il görüller, taqdim eder serdarym. Merdana halkym var, adaletli ýolum var, sadaletli ýolum var, arkadaly serdarym var. Ortağından kentel çıkyar, sen hakta çıkyan ayrı. Ansarları gözdil yekyar, hayırlı gözdiller ayrı, hayırlı gözdiller ayrı. Bu adetten yürek yılar, dağ başında bulur erer. Yine damdam, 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 yağış yine damdam. Haýtda näme etdiň? Ha, yine meni getirdiň diýen. Ha. Eden ladyň kän ulansoň geldiň-de şu ýere. Ya. Ay bolýany şonunda gürüňizde aýdaly. Tapylyp kim oýdaýsaň? Nur Muhammed Meredov halipa. Aslında men şu ara kliçkelenmeň hemmesi şu eden işleme göre ataňyň ýanyna tapylyp aýdymady. Dostlugyň ýanyna tapyl wada halipaň ýanyna şu soňundan şu tapyl bolup gitdi-de. Üstüň dönüşülýän degişmelerden gatwarýanmy? Tworski işime deýteler gatwarmy. Şahsy özüme, ya semýama, ýakynlaryma, dost ýarlaryma, ya sazanlaryma deýteler alamak. Öz işime deýteler beter pikirnan man gowurýan. Ýöne uler, ura, senki dogry, olam bir hilekde. Sen o işgär üçin onuň ştat senden gidiýän. Öldürip durýan bol. Emma kapma garşylyk her kim öz tarapyndan öz pikirini aýtdy. Käbir hakykatdan değişmek üçin aýdýar. Käbir hakykatdan hem halaman aýdýar. Hem adamy halamaga mümkin näl. Ýa-da ýüregiňe jaýlamaly. Onu şonu çıkarmaly, onu öz dinleýisini tapýar. Haçandan bäri gatwarman başladyň? Gatwarman başladyň. Owa ýanky iş üçin degişilýän degişmelerde. Belli wagtlar gatwarmam gördüm. Her bir gatwaryp şonu belli bir derejede şonu mahrum edýän aýdyn şunu etmeden eýle. Eýem sen bir dinleýijiň ýitirýän. O dinleýär öz pikirini aýdýar. Näme aýtmalylar. Sen çağırdyň aýdalyň diýdiň. Olaram aýdýar-da. Edilýäňi şu tap gelýärken maşynymda näme aýdym diňläp gelýärdiň. Täze çıkaran aýdym. Aýtaýdym. May gülşenay, soğudumy alay. Ay ay ay, uçuly Dubai, gelecekdemi qarşyp durun, boronu davay. Bayraklar. Täze bir aýdym, netip halk köpçüligine ýetirýär. Şulan toýda aýdyp gördüm men. Aslında biz halk düşünýärdi ýa-da. Halkym esasy köp üşýän ýeri toy bayramlar. Näme şu klip eden atyp sorag berýärler bana. Iň gowy klip edýän, klip düşürýänçiler bilen düşürüp gördüm. Petrekler bilen, orta ta bilen. Ýöne esasy şowlu bolmak, halkyň kabul etmek ýeri bar, wagt bar eken şu. Käbir aýdymda moş klip gerek gel wagtym bolýar. Ýöne men şu klip üçin işnätdim, beýleden klipçilerini kär edemok. Klip ýokman gerek. Haýtaýdymmy klip işleýän? Şu wagt men mar Sabartif Halipanyň Aradaş, aradaş, aradaş şulaydım klip etdim beni. Adamda näme üçin işlemedin? Mehmeden her kim öz individual klip etdi onu. Öýünde, gelip ýörkä, köçede, otyrka, ýatyrka, uçup barýarka. Adamlar aýdymy aslında bir döreden ýadan başga bir aýdymçy. Ýöne men onu şeýle bir özüm gowurdum da göçürdüm belli bir ýerine. Dollar almadym. Özüme gerek ýerini o meniň dinleýijilerim üçin aslında beýle bolaram edim bak. Dinleýijilerim dinleýjek derejesine näke edip göçürdüm içine. O ýerde sözi başga, tema başga, köçeşdik gidýär. Menki dam dik gidýär. Esasy bogunu fan alym men, o ýatda galjak söz tapdym da. Maslahatlaşdym öýsany oglanlaryny. Diýjek bolýanym şol aýdymyň özü hem adam şu dinleýijiler bar, ilki başda dinleýär, gowurulur. Şolar bar, şonu edil men näme gowurýanlardan menden gowurdular şolar.
Käwak şolaryň gowuşyny şular ýa täsir edäýdim käme diýen ýerlerden bar. Aslında sen o diýýäri haçan ýaşaýa. Ýaşap ýörmek düşünükli. Meni ýaşap ýörken ýaşamaklyk öz eden işine baha berýärler. Ya tanaýarlar. Gowdun merdi nerbetten benim tapawdy ýok, sen tanaýarlar da şu işin bilen. Şonu ýaşap ýörken ýaşadym indi. Şol kamdawn aýdymyň. Sen durmuşyňy, sen karýeraňy düýp götür, ütgütçük dugunu. Nädip bildim? Tine Allah tarapyn. Nesibe. Ýöne uzak ýyllaryň dowamyny etilen çekilen rahmet. Sonuga togoýulan hormat, sabr etmek. Men ilmidam sabrly bolman, gowurýan, sabrly bolmakdy men özümi saplaýan. Men şuny başarýanmy ýa başaramakmy? Maksat adamlara şatlyk paýlamak. Toy bayramlarda adamlaryň begenenje gününe öz goşulmagyny goşmak. Ýylgyrtmak, güldürmek, gaýgaladan belli bir derejede undulýa da şo zat men şol obraz bermek. Damdam aydymy birleşdirip turda kimden şu hawa. Damdam aýtdym, ýene etdim, ýad etdim, saňa da bir gowur dinlenýän, tebir abraýly gepleşik tabi aýdaly. Görülýän, dinlenýän, fiilaglanýan. Görýän kimden birleşip tur, başga da bir näse dostumyz birleşdirip otyr. Diýjek bolýan bereketli aýdym eken. Yürekler açtı, bir kineleri unutturdu adamini belli bir derecede özüne baktırdıp, seyrettirdik bilenden soň onun beýleki zatlary da geç vermeli. Yani hakyky Türkmen sunugaty, halk aýdymlary ýeniler. Olaryň kabul etişleri başgaçadyr şu wagt. Men aýdýan bol başgasara kabul ederler. Täbi men aýdanymy düşünýärler, olar şu damdam aýdymy aýdýan çynyň şol aýdymdan aýdýan şu gynatlyk käbirine. Mundan öňküler tanaýar, sen tanaýan diýip durma. Yaşlar için şolunu qadaqda hoppa dinläli. Olaňy ýam gözlerine sen täzadym tursunda. Aýdymçylyk karýeraňa täsirini ýetiren 5 tany halipaň adyny tutmaly bolsa, şolaryň haýsylaryny agdardyň. Kaka Oğuz halipa. Kaka Oğuz. Saba Artiqov. Baba Murat Hamdamov. Nur Muhammed Meredov. Anol Babayev. Onun başga da Muhammed Saparov. Doğran Saparov. Ola biz ýanky halipalar şu sanalama hemmeti bilen ara bağlanşygym bolon. Doğran Saparov halipana diplomny işini özüm aýtdym. Aýdymyny. Ol 4-nji kurs, men 1-nji kurs. Özüm bu halipalardan tälim alman gowurýan. Ýa-da şu wagt Leyla Şadyr duwalardan gelýän. Özüm köpünç halipalarla oturşup durman gowurýan. Bahar Hojaýewa gowgatnaşýan halipalaryň. Başga da diýen anlardan ýaş aýdymçylardan bar. Bu men mara çağlardan hem özüme gerek alyp öwrenýän. Täbi dünýä näçe öwrenýän üçin hada. Allah. Meşhur bolandan soň sen üçin iň kyn zat näme boldy? Şu ýagdaýy maňa bildirilen anamy saklamak. Her gün ul jogap bersilik zat. Halkyň söýgüsi sehel bir zadyň ýalňyş etmek mümkin. Elmedam özünde işlemeli kämillige güç nämäňe talap güç dönýär-de. Isle güç dönýär. Aýdymlar saýlap aýtmaly. Gurulýanda, oturanda. Belli bir ýagdaýda özüňdäki yaramazlyklary ýanmaly. Sana yarayan boldy, belki halka yaramazlyk mümkin. Seni şeýle meşgul ýagdaýda kabul edip dururlar. Şoň şu şolaryň aňarda saklamaly. Ajyn ýa-da bolup qahar öýküne haçanna bir seni ýanky dinläp, söýüp, halap, sana garaşyp şunu ýalatlar edip başlaýar. Hem korkak bolýar, hem beýlek ejid. Bir ejid ýagdaýa gelýän ekeniň bir. Edir şu akepleri ýalak bolup, çüpýörün akeplerini gözüňe getirip paragatçylygyň simbola, ordam. Şunu ýaly özüň bar, uçup otak bir gonýan, taýda neme dämesenler kyn. Şonu saklajak bolmaly. Men elmede ama birinji kimçiligi özümden gözleýän.
Ilmiden men öz bilen görüşüp gediyen. Şonu da ýalňyş dursa biz hälisinmi? Hawa. Hem adama mümkün näle ýaramak ýöne halkyň söýgüsi bilen oýnatmalar. Sebäbi üç seni azajyk fiýle bol, senden näçe fiýle bol ýa. Sen şolaň ýygyna abratyny gaýtarmak üçin senden näçe güç gerek. Fiziski we ruhtaý taýdan güç gerek. Şoň üçin jogapkärçilikli, önürýän önümüň, näçe önümçiligimi de bilen tonugat. Şo hilinin ağlından çıkan sözleri atınçlarmeli. Bu ediyen hareketlerine en esası bilinenlerden pesperlik. Meliyum halipalarım kimdir şu vakti men ýagdaýymy kim maşyndan geçen orada ya enlik gelecekler. Şunu ýagdaý görjek şolary güç guwat dileýän. Öňkülere de janyny berekeler diýen. Hele halkyň söýgüsi aýtdyma. Hawa. Şu ýagdaýda nemetden yeni bir alaýan ýagdaýynda da ýagşylyk bilen ýatlanyp ýoşuk bilen garatyşmak. Bir üç ýagdaý almaly biri. Onu şonu da alaýanda da ay men berjek dälim diýip durmaly, çete tüýşüp durmaly, berekella. Senden öňüm geçdiler. Senem geçýär, senden tamam geçmeli. Baktaş olmalylar, bäfes olmaly. Aslında hayır etmek üçin howpmaly. Yani her bir hayır edip bilmesem ýaşy etdi. Hayır barada pikirlenmegem, şoda hayır etdim. Kim bolmany diýen etmeliler. Tanalanyňy haçan bilen? Haçyn aýda bilen gepleşige çağırmagam. Aha. Ama yani bir o gepleşikmeni görýän, hadi diýen, aýda bilen aslında tanalmak, fiziýalak gepleşik taýarlaýanlaryň, şowmenleriň, songo işgärleriniň halkyň üstünden her kim sana bağlaklap durda. Şoň esasyna tanalýar. Ýöközüň sen belki şeyler aýdymçylar bolanlar tanalyp bilmän geçenler ýa inni tanalmalylar. Her toýda meniň aýdym baramda telefona suraty sürýärler. Şolar barada men ilmiden goýup kirdi. Olar maňa näme diýip ýazyberdiler aşagandan. Daşy käbiri. Ele beli ýok. Maňa bary şol. Bary ýene damdama gelipdi. Hawa. Tanymalygy gelipdi. Hem adam aýtdyma, hem şunu ýary o aýty ölemediğinden haky ýokdy. Şu gadanan üstünlüğün dönýäme. Başma eýlem gördümi? Ýa diýişim ýalylar, şunu ýalyrak ýagdaýlar boljak bolýar. Dur. Aýdýany ýene de ödüme. Terbiýe ilmiden ödüme. Terbiýe beredim elýär. Ona käwat mutaçy öňkü dostlarym, zatlarym, öňkü gatnaşýanlarym ýenelem jaňa diýär. Ona kodan ilmi almasam ýygyna aýlaýan şolary. İsleýişleri ýaly wagtda gepleşýän, ýolda gepleşýän, maşyny gepleşýän. Olar käwatda ýary ýa jaňa diýenler bolýar. Aýa şu wagt bolan oturup bolýar, atlap bir jaňa diýdik. O taýdy men işim bar diýip durmak, ojaýam başyna aýlanmaňa neme bermekde? Ter vermek. Şoň üçin ýa-da ödeme. Bu dogrudur, şunu ýalak seýlede gepleşip şolar bilen ade diýende. Her bir geçen günümüzi öňümizde gelecek günümüz üçin sapak edilmeli, bu şolaryň gadyryny bilmeli. Biz şo ýol geçmedik boldyk, häzirki ýol indiki ýola getip bilmeýär. Şo ýol geçmeli. Häzirki döwrüň aýdymçylaryndan, ýene de 100 ýyldan, ýagny bir asyrdan haýsylary ýatlanar diýip pikir edýän. Elbette milli aýdym, türkmen aýdymlaryny aýdyp bilýän aýdymçylar, ýatlalar. Aslında medeniýet songo döwletiň bir esasy ödenine. Döwletiň halkyň aýdymlaryndan habar bar adamlar hökmaniýatlar sebäbi şu döwletiň içinde ýaşap ýördi. Şu döwletiň aty tutuldy, şol aýdymçylygyň ady ýanglanar. 100 asyrdan soň şu döwürdäki adamlaryň pikiri, şu 100 ýyldan soň näme pikirde bolup biler adamlar, haýsy pikirde ýaşasalar, şu pikirdäki aýdymçylar ýatlanar. Döwür näçe wagtyň geçmegi bilen gymmat artyp dur. Wagtyň gymmatlygyny duýmaly. Inniki ýerine ýetirjek aýdymyny näde saýlaýan? Indi her bir adamyň her bir dem alşyndan feredap bolmaly.
tagam nädip aňyna giren boldum şondan daşlaşmalym däl. Ýöne edir şoburlary gaýtalap durdyňam bolana. Ýa barlak gördüm de şu an. May ulşenay. Stiptek hem ýaşlaryň ulluna aýjak sözleri aýgyna diline fogat bermegeni ýaşlaryň içinden şu atky hay sözler modu şunuň dili bilen gürlemeli. Şunuň dili bilen gürlemeli içinden paýy sözleri ýene ýerlerini aýyrmaly içinden gowrazy sözlerini alyp durmuşy sözler bar. Köçede gürleýän, durmuşda gürleýän. Onu ýuwaşlyk bilen şonu edebiyat, Türkmenli edebiyat bilen bağlaşdırmaly. Her aýdymda birje söz öwredip hem edebiyata goşan hem tanwaty. Hem Türkmen, način bir ýerik barýan men. Şu 5 tane aýdym aýtsam bolýar diýerler da. Beýle aýdym aýdyk galýan. Oňum dinleýijiler bar. Hem ýaşlara da şol aýdymy dinlemäni çagyrýan. Onuň bara olamur te aydımdır öýdýänem var. Olaydym ama jedil etýärem var. Olaydymlar ama oraya da. Sebäp patymyş öňüm dinlemeýändirler ondan. Şoň söýlen beýleki aydymlanan falk bolýar. Şoň üçin şu ýaşlar ezaty şular bilen işleýän men. Ýa sagazyklar. Ullar bilen işleýän aydymlarym dur meni. Ene aýdalla bildirme rubrikasy. Aleyküm esselam, inim gowmy adalaryň janyna sagmy? Halifa Baksay bir magasma ya, mara benim bir arasam kara ya. İlka çor nazartır meni düşündüm. Yo. Aydın ettim, aydın zannedim kakama doğraydı ne çoruna bir 50 attık. Ya bilgeçin falanım oldu orası. Aydın dedim o. Yo ağam yengem zanmalana kakam su attıydı. Benim o kadar gelim deydi. Doğru belçik superi. Ha? Yol varsa urup gör. Yol varsa urup gör. Yol varsa urup gör. O aketlerim qanaty halla. Horzum tavada gördüm. Arada gepleşinge. Hor nime? İstabatlı mı? Pamyň aýtmagyna göre nemede? Ay Murat Molla şiliýapet bar. Awa. Gün 5 sekundum var. Yok, teret parol däli howalay. Lasyn men bir güt. Senem bir güt bolsan aýnym janyň sag bolsun. Bolly. Düýüşüňe giredim. Bolýarmy? Bolly. Elim boş däl ýöne. Döneýin Allah'tan sag bolsun. Şapbat börek ýiyecek diýsen geläýin. Bolly oňa da barda kalifam. Qarzaga diýene de ýag diýip çykarýan bir zatlar. Ýag. Fiýerbam bolan bilen o keniňle ony gördüm gepleşikde bolany. Fiýerjak bolup ki sen fiýermadyňmy? Ýylany bogmak bolmaz. Zäher çykmak mümkin na. O da gün ýaşan soň näme diýär garaňgy düşýär. Sarımsak ýeniňden soň näme bolýany bilýän. Erep akmasan o, Gıdırcan bir durayda bersene men dur ýene saňa saň açjak. Yani taýak ýola falan ok enmäm agyrýar. İki çeşme ýuwan towuk, iki çemçe ýuwan towuk çorbasyny işden saçyň hatyryň hyýalyk bolýar. Çary çekene çekirse sakmada çıkmaz gözüm çary. Men diýen atlarmy ýatdan çykarma. Men diýen atlarmy ýatdan çykar. Men aýtsak bolýan adam Gıdırjan sen gowurýandyr nizim janyň sawurdyň. Häzir aýlygan galanam jaňa dernä. Ay bu Osman Raman ok. Bolýar. Ne men zanatmara. Heytene bırak şunu tutay. Pir Muhammed. Mezazda. Begam näle gowmy? Ya suda. Sağlıklar. Öýçerler. Oy. Gözüň näde ýa?
Ay tuğalım, şu kat sakıt şeyler kolbaylan, gördün mü? Ay fidne var, erkekler dünyasında yaşanıyor, yaşamalar o. O altın... Fidne var, altın varlık bilen yaşamalar o. Yerinden tur. Çalçak televizor aç. Ay yar tolongulu yar bir televizorun var da sen o. Şu hatta film Muhammed ya da o peşkeş isteyenler ay. Peşkeş isteyen. Albomda dördüncü aydım ne yamaydım da telefonumda duruyor da. Ne? Bakla arman diye yani. Ha. Tereden ne mi? Film Muhammed. Birthright saktana. Aha. Sen ben istesim tınıyorsun böyle. Vallahi. Özüm sen yaralsız. Seret prokollal. Aha. Gar İran'ı şimdi kosmonavt ol bilyasmi. Ne diyorsun? Gapan kim için bilyan mı? Ya. Kim için? Zokrumu aslında gar pamuk. Gözüm öyleyim. Edil şunlar men şun yallar yapır Muhammed. Ben bana berekelladi. Öyle mi? Anonnu bana berekelladi. Vallahi ben de sen oldu. Ha? Ya da yok berekelladi koymadım. Yok. Ha. Ay yok, demele ön kaydan var alerjiyem var la. İnne sana tedelik. Hakik ayda olan orta ne derdin? Orada bakıyor. Himme da şokolat olur diye mi? Olmaz ne o ya da. Ey valla pirlim. Ahmet Damdam salam ediyanlar. Salamayt. Ha. Vallahi Ahmet Damdam mı? Ha. Sen o gün mesela Baba dostum ben çok son fark yoldan sondan tutara getirdi var. Fark yolunu tutara getirip Al kaydırlar. Selamun aleyküm. Qowmi asana. Fark yolu ne aylayanlar ol. Ne aylayanlar bir hingle perayda. Ey geveri ey yağışını damdan. Ay vali Ahmet Damdam o salam ediyor. Taze ol pirlim. Sana tam orsun gesir. Ay. Ökmal. Şu at seni yakladım da var sana da en sana dedim ya da oğlan sonra. Son yarattı köprü yapacağız da oğlan atacağız. Hay ne yapıyorsun? Vali pirlim. Ya sana diyen bir salımdan. Doğru tamam. Böyle. Qowlu fenki. Ne kema yerletlerno da. Barın istihad ettirdi. Onu me hadar masnayla za hadarlarına. Sunwat bilen biznesin arasyndaky balansyny etdirýär. Nemeden biz okman adan imeli, içmeli, doğru yaşamalı, egneşik halkın önüne çıkmak. Barış o sunwatın üçün ne diýen de şon ne mesela. Doğru yaşamak. Halkın gözündeki adam bolan şolary ýa-ki aýdymyň bilen näle egneşik bilenem. Biznes sunwaty bolýatmaly. Sebäbi özüň sunwaty bolýatmaly. Biznes sunwaty bolýatmaly. Egneşik meselelerinde de käbir yerlere gatwyr ütköşüräm geyinmeler yerlerine bolýar. Sebäbi şolaryň teňdiňläjek adamlara görärek geyinip gitmeli. Karaz bara ortaň almaly. Her bir wagtda gowra käbir yerlerde näşe plan hilek eşik gelýärler. Şoňa da geyinmeli. Ana şoňa geyinmek üçin biznes gerek. Ana şoňa ýa-ki garasyn gotma bolýatmaly.
soňky 5-6 ýylyň içinde sen pikirinçe eden hereketlerinde ädimlerde ýalňyşlyk diýip hasap edýänler barmy? Misal üçin 5-6 ýylyň içinde esasy men wagt diýlen zada öňünde hemişe bergili. Käbir edäm eljadatlarym mara etmän geçiren ýerlerim bar. Durmuşumda, şahsy işimde de, başga ýagdaýymda da, häsiýetimde de. Misal üçin men internet merkän işleşemokdum. Diňe men öz bellice bir ýaýdym ýa-da çykarýan bellice dinleýijilerim üçin. Asoň maňa salygy berdi. Dawa internet şol ýanky dam halyk berdi. Dawa internet bilen dogry bap, sanyl 10 milyonym işleş. Ana şol ulýarmyşlyk eken. Belki men mundan öň näçe ýyl şu ýagdaýa gelip bilerdim. Ýöne men şu wagt gelmediňmi şu begenýän. Şu wagtda men şu ýagdaýymy ýer görýän özüme. Sebäbi tanymal bolup şu ýerinde durmakly üçin gatyly, haýhat, akyl, pesgünlük durmuşa düşünmeler. Durmuşa orada näçe ýaşadymsa düşünmek. Kynnaşlara, aýdýar näçe köp gady bildiňse, şonça da bilýän adam, hiçde bilmeýän göz ýetirdim diýen. Meniň şu wagt halkyň içindäki men özüm duýýan, hem şükür edýän, elhamdülillah. Şu ýeten derejämde halkyň sevgisini men şu häsiýetim durmukul ýagdaýda saklajak bolýanlygyma begenýän. Şoda maňa gitdiňçe zinatly durmuşa bolan sevgi döredýär. Edil şu wagt kim bilen fit isärdiň? Näme? Fit. Men şu kim bilen duet aýtmaly Öz ýüreginde barmy şolatsyna? Duet aýtmakmy? Plany bilen duet aýtsam, plany bilen. Tawa, panesna. Öz deňimdäki moda aýdymçylar bilen. Klip edetim gelýär, näme duet edetim gelýär. Sebäbi onu halk diýär. Plandan çykara. Ýöne men käbirleriňe men şu wagt men belli bir derejäge geldim-de. Nämen elini nem çeketim gelýänlerim bar. Ýaş aýdymçylar tanandy. Bir ýerine bir sebäbem boladym gelýär. Hana plandan çykaryp tanymal bolup diýdir detim gelýär. O şöhradyna da şöhradadyr bolýan sonuň bir sowawy diýle öýlernäkleriniň ýenileriniň bir alkyşy üçin. Käbir zatlar men atlanyrma gowaram sebäbi öýkölemekler mümkin käbir adamlar düşýän şoň üçin en aýdana hiç bir bady aýtma gaty bir arnamasa diýjek bolup duramyok daýy şükür. Şu babatda şahsy iş näme bolmasa mekan bir onu alatlar näme demem duramok. Sebäbi men özüm tanaýan, özüm bilýän, öz edýän, etip bilýän, niräçeni edip biljegimi bilýän. Käbir zatlar menden agyr gelýän zatlarym bar. Bu zatlary men diňem tanýan. Ya şu zatlar edip bilýänlere hormat goýýan. Şem her adamyň plan belli bir ýerden belli bir ýere çekmi edip bilýän işi bar. Ana käbir aýdymçylar tanymal bolbermesinler. Şu bolma tanymal dälem bolsalar şeýle bir aýdymçylar bar. Hormatçylar. Hakyky dostum barmy? Men bir bilen hakykatdan dostluk olmagy açmadan belki. Ýöne men şoňa dostluk diýilen duýga düşünjäm badamy. Maňa dostluk diýilen düşünje, dostluk diýilen beýik mukaddes zada bolan süýgi menne barmy? Olar zalar belki on başgasarak dostlugyny başgasarak kabul etdiler. Individual her kim öýe pikir bar. Men dostlar diýip baranym bir da menden han tamaýa barana diýen pikirde bolmagy mümkin. Şonu dostlugyny men käwat açıp bilmediğim mümkin. Hareket men görketmän gowarýan men dostlugy. Elkinen özüm dost bolup başarman gowarýan. Bolýam. Hakyky dostlugyň gollugy nämede diýip pikir edýän. Hakyky dostlugyň gollugy iýgiderlikde. Islenlik ýagdaýda da şo teň bilen ara gatnaşygy, hal ahwal sorap, sen marada ilmidan görüşüp durmasaň bu pikirde bolmak. Sen marada şu agdalan ýerde birden gaýryga urundy, ýok, men şuna şeýlerek tanaýan diýip, ýok, mana onu degüş urşup durmakda, şunu ýalyrak tanaýan diýse, men dostumjy. Onu ýalyk däl o diýse, tordan sebäp men marada on pikirnäki adam arassalada hem onu maňa dost etip goýdy, hem öz dost boldy.
Dost barda şeýle pikir, dost olanlar älişinne gowmuň eýdip olam bolmak mümkin. Onu allaram bolmak mümkin. Ýöne duýguňda bolmaly, ýüregiňde bolmaly, aklynda bolmaly, şo barada bu pikirde. Ine şu ýerde meniň açyk ýüzümi, meniň dünýä garaýşym, pikirimi berýär soraglaryňa, islenik soraglary ýöne çykanakda her bir soraglaryň meniň jogap berişimi, meni has dinleýijilerime gowy tanatmak üçin, tanışdyrmak üçin sen meni çağırdın, aýdaly diýip. Ne şunuň dostum. Lokman, o Ahmet ağa damdam gowy ýa-da giýjewni gel çaýa men sana o de. Sen men marada galkylarnyň, pikirleriniň dinleýijileri seretdiň, maňa seretdiň. Diýip aýdalyp çağırdym. Ne de aýdy otyr. Şu da dost. Men ömrümi biderek geçirmedim diýmek üçin sen karýeraň, durmuşyň şu wagt näil düzülmeli? Beýik Allah Taalanyň öňündäki wezipelerimiz bar. Watanymyzyň öňünde awa döwlet baş tutan prezidentimiň öňündäki wezipelerimiz bar. Başgalarymyň öňünde täpir etmeli işlerimiz bar. Şoň üçin şo barada pikirlenýärmi? Her gün. Etmeli işken. Her bir işte bahit ba hayır ba şowatlar käbir has ulüsünlüklerden men münasip däl aýtma beýşil menen birden meni şu halymdan üýtgeçjek bolsa luşy bolman. Şoň üçin şeýler. Her kadat nesibede Hemmeden nesibi hayırlı dowamatlygy görýän men, iýdirligi görýän. Özüm çynym bilen wepal bolmagy görýän. Çynym bilen onun käwat men aýdyp bile käbir adam çyny bilen wepal aýdyp bilenak. Men şu birda Hudaý Allah Taala ma birda diýipdir. Ýüregimdäki aýtmak mümkinçiligini beripdir Allah Taala. Şeýle şonu käbir adam onun käbir adamlar şonu aýdyp bilýän bolýany bir hilram pikir edýän adam da çyýky demen de şu maňa şey diýä bolýany. Aý hakyky söýýän adam sinne saklardy ýok. Her kim deriylek. Sen institutda oturan özüň bilýärsiň. Hemme adamda hemme karakterler bar. Melankolik, flegmatik, sanguinik, holerik. Her karakterdäki adamlar ýöne haýsyny ösdürdi şol öz içinde. Onuň bir sözi bardyr Shakespeare'ň. Adamyň arzuwy onuň häsiýetinden gelip çykýar. Onuň häsiýeti ýaşaýyş şertinden gelip çykýar diýär. Diýjek bolýanlar şu taýda logika bar. Adam arzuwy edýär. Mesela üçin men o yerlerine yani kovada asman ovanda yaşayan otayda tuğulemi suğumu lakıptır her şimdi gelim gidim mihman yine şu köp adamlar görmüyorum esasında dedim kurorda gelenlerini alıp gelerdi tanıştı köp adamlar teyde yüzler görün için men der o adamlardan alışık gidiyen men häsiýetimde bolup gidipdir şu men ýaşaýyş şertimde şol onu şoň orada arzuw edýärdim menem bir başga nemelerge gitsem gatnaşsam adamlar umuman gatnaşman gowurýan öldüm. Şoň üçin içimdäki söýgüýüm, gowsylygym, hormatymam dilimde çykarmagyna maňa mümkinçilik beripdir Allah Taala. Onu käbiri oňa tersiräm düşünýär, käbiri. Baror dogry düşünýänler kendir. Erken durmuşyny zinan maşgalan gorun näýli? Gat owsagno. Yar diýen söz bar. Yar, dost yar. Yaryň. Ya masal üçin. Doğunyň ýakynmy dostum diýdi. Wagt doğunyň dostum bolaýdy diýär. Şoň kıyanak ýan ýoldaşyň bilen dostlaşmak. Şoň isleýän wagtyny başardyňdan awala asyrmak. Olum hoş bolup durdan. Zinanlar umuman yani yakında bayram sokakları meşhur, bir gün bayram adı olur. Her bir yıllartmak bayram. Tabii bir zana ayal adam erkek adamdan tapawutlu. Fiziki ýagdaýam, taşly görnüşdüm, geň erkek adam üçin. Hem gyzykly. İkinciden hem ayal adam ejen. Ayal oğlum olup bilýär. Son gelinim olup bilýär, gyýdym olup bilýär. Erkek birlik bar, uyutlam edýär. Şuna benan at hormatym olup. Ayal adamyň
Özüm sen görmeýän atlan görýärler. Görmeýän atlar bular duýgu berler, şo duýgu berip bizi hiç güýçli ortak bular duýgu taýdan güýçli. Erkek adama maşgala gaty bolly berýär. Hem hiç öýünde bolup bilen ana bir senin ýanyňda näşe bar. Çağızıklama öýde. Ne şo taýda bar ýaly edip taklap dur, garaşyp dur. Men bir ýerki diýen nahar şamyň eňeşiň ýene ya gyýdymyň bar, zamany gidip gelşi. Men gyýdym görýän öýe gelimde. Bir zagydım da ay boljan. Öleme ýaşadyn bolsun. Awa. Tuölemi Allah'tan soňy inşallah soňunda da şonu ýa düşünjede boldy. Käwat öz bolşumdan, käbir hereketlerimden şonları tonýan ýerlerim bar. Sebäbi ol hereketi bilen duýdurýar. Sebäbi seni näme salýada? Ahlaklyk güýç, ahlaklyga çağırýar. Tere berýär, tere durun soňa. Gowy pikirler edýän gelýär. Ada erkek adam da arasında qaharlanıp bilýär. Ya bir söz diýjek bolup dur bolýar. Haky diýe bolýar. Duranyň duýman alýar da. Ya da geliniň bilen ay nemeler şunu eýleler, şu adam tüklemler, dur özüm tüklen qaqyp bolýar, şunu ýarym. Diýjek bolýarym, gyýyl maşgala da bar, şeýle gyýyl bolsa gaty Allah'ın en ulu nimetlerini biri. Oğlanların meşiklerini birleştirip dur. Öyle. Şansın zinanların hürmeti men için hem yerde de şeyledir olun. Men yanımda kat ulloqan. Ezemzanı gelimde öňümde durmagy. Men aydım ýazyp berdim oğluma aydım Muhammed sana. Ejaqynda. Seher başın fipa dolos halanda üt köşüp mehrini duyan canım Ejemzan. İpraydım var. Diyecek olyan adım soraydım dinləyəmdə Ejemzan yadıma düşüyor. Umar zinanlara hormatım ulu. Bizim ömrümüz ören rızkı şu zatlara sarf etmek için. Näme zatlara? Adamlara senlik bir zadın sen gelip geçkidenler zaman sondan adamlar peydalansa, hayırlansa bolmanna senin häsiyetin barada. Eden işin ya häsiyetin ya senin bir söz diýdim şonu ýatlap bir şaatlanýarlar. Şoň düşünemiş dünýä ömür az. Sizde bu tomaşaçylygda men nähile täsir alar zaman tak bilemok. Ýöne wagtda köp wagt bordo şular bilen gurulundaş bolup wagtlaryny tapyp şulara ýarajak göwünlerine ýarajak zatlar barada öwrenjek de ol wagt ýok. Olaň wagt ýok, meňe wagtym ýok. Şoň üçin her gün özüňde kämillik bolmaly. Hayır etmeli, wagt ömür gyýsa, adamlar peýda etmeli, adamlarda ýaxşy hatlamalar goýmaly. Durmuşyň manysy nämede? Ansan bolup dünýä iýneniňe düşünmek. Sebäbi adam ýaly kymmat zat ýok. Adam bolup doğlanyň özi şol nagmat. Adam bolup şol adamçylygyny saklap, taş töwere we ziyanet bilen başardyňdan peýda edip, bolur bar ýerinde ýok ýerinde ýagşylykda ýatlanmak, gowlukda ýatlanmak, özüňe adamlara gerekliğini bilmek. Olurun ta garaşýanyny düşünmek. Maşgalan, çağızıklan seni gowqaqa diýip kabul edip dursa, menimçe gowqaqa bolmak üçin neme diýär-de ilmdam bar. Meniň bir özümde bir düşünje bar. Temmi vermek ya duýduruş temmi vermek gaty gowy tereye. Her bir adamda hukman düýäde haýt diýmek medet diýär. Her bir zatty neme etmek dogry. Ol metodlaryň ullanmaly. Hukman olan ýöne şol berilen temmiňe dogry düşünmek, dogry kabul etmek. Turmuşda mysalan çağalaň arasynda da käwat eýle-beýle mysalan öz aralarynda bir bäfesler, ýenetler durup oturýarsyň. Sen dursun, sen öňünde bäsleşip durlar. Ondan sonra çağıran gel bäring. Näme öýsatynda? Näme kanaق doğan gowy, näme kymmat.
Sizin bir efesyen adın olur katkıçı zat. İkiniz birleştiğiniz şu zatın özünü üstünüzden yağıya. Anla çete geçip duruyor. Şunu düğüne üretmedin mi? Kıynanıyor. Hem için düğün şunu geçmedim kemşiler bilen. Son için her bir zatı yaşap dem almak mağmat. Dem alıp dursuvat. Mani şey. Bir yaşap dur. Entek bizde ömür var. Biz haysidir bir zatları, haysidir bir zatları edip bilmeyene umut var. Beyik Allah Teala'nı yadından çıkarmasızlık. Onun peygamberlerine, kitaplarına hormat koymak, şonu öğrenmek, başardığından amel edecek olmak, yurdun, vatanın kımmatlığını bilmek. Enen atana, komşuların hormatını, silahlarına münafik bol, şolarla yakın, qoğu taraftan katlaşıp, devlet baştonuna hizmet etmek manisi. Tedavi adını hoş ediyen atlar şey. Adam hoş olsa bağıtlı oluyor. Manili yaşıyor. Manili yaşayanlığını düşünüyor. Son sapar haçan ağlaptın. Şu adam ağlayın tutuyor. Yani ağlamak dilenler sunuğu işlerlerinin köpsünde bağ. İlk ağlayanlar yine diyenler. Her bir halkın söğüsünü götürüp bilir mi kendi? Her gün toydan elemden. Ayy, demiyorum ağlanıp da koydum o yaşayla okurdum doğruya da. Nedir şu afiyet bana sonra verendi. Düğün ağlanım yadıma düştü. Veya bir yeri Türkistan toyu hem yetiştim hem hormat koydular onu. Evet, bırak bodurlum. Veya bir söğü oluyor. O söğü önünde durmalı. Onun için orada katıken güç gerek, haykat gerek, akıl gerek, senyal qoğulunları gerek, çağırıp açık yüzünü görköz, göğünlük beriyen, yenilik beriyen, hasam senin ediyen tur. Zaten şu dam diyen aydılardı da, zaten her mademi qaytalardı. Yani her kim yerli yerden şu sen yeni bir aydım dam çıkaran yalık terverip durdum işlerlerimle bilerekte. Men barada gepleşiyede otuyorsun. Demek men ne ağacığım oldu senin yüreğinde yaşayan. Şundan olur. Bir adamın yüreğinde ağacık yaşanan ödü katıllı kanadı. Şolattan onun ağacık yüreğin ne merak olsa bodulayan. Onun için Allah'tan hem ise gözlemizden beğenişten yaşaktım. Bağıt bir? Bağıt değil bir adamların sana koyan hürmeti. Bağıt değil mi? Ol duyguyunu, söygüyünü senin özün duymakluk. Hey, yörever Ahmetcan. Özme canın en olayın, size diyen az. Yörever Ahmet senin dilinde. Yörever Ahmet dam deydi. Nehme de orta Hudaya şükür, oğladın dammağını. Yakışın öz dammaq artıqal bereke de. Yörever yolunu devam et. Yetip edenden halkın söygüsünü. Ondan beri hatta kadanar. Edil şu vaqt aydala tomaş edip oturan muştoğuna nehme diyerdin? Elki bilen zar sağlık dileyen, emme yaxşı arzularının hasıl olmağını dileyen, hayır etmekte hovluğup birincilik almağını dileyen. Ahmet San'ne aydala gelip bize de ulu hayır ettin, sana da işinde ulu üstünlük arzu ediyen, gelecekte de yine de dam yali, bol yali, aydımdan kän bolsun, hawa, iyileşemesin gowur yalar, munun meylagın bowursunlar, sana şu arkadağlı yurdumuzda, arkadağlı serdarlı yurdumuzda, hemme üstünlükler hemra bolsun. Şeydip hormat edip çağırdığın aydalı getleşiğine, parahat yurdumuzda, şu oğudan durmuşun kadarını bilip, maşallah yerlerini, her bir artfalı devletli olacağı, yar olmağını arzu ediyen, hormatlı, azar kadağımın, ahman, azar kadağımın, arkadağlı hasterdarımın canının sağlığını dileyen, tutuyan tutumlu işlerinin ilmi dama ravaç olmağını tüysürümünü
Sonra o işlerler ol ardı ödeye sebebi ardıların hasıl ol bolyan döwür ne zamanatın bir fawad ettiler. Ömrüňiz ok bolsun. Ak kepder bilen ilmide ama arzuwlamaz ganatlanıp dursun. Şeyle olsun ne hep olsun.